على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي أعز الإسلام وأهله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين مؤمنی بالای هر بالاتری قوتی او بر نتابد همسری تا عصای لا اله داری بدست هر ظلیمی خوف را خواهی شکست Hemmeleriňiz yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly Muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! Bu gün huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 107-lenji bahşy, 107-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň hem ynwany, mowzusy Gazweýi Bedri Kubra barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Perwerdigarymyzyň fazlu ihsany bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň samimana we muhlisana dualarynyň berekedinden, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gözüniň ýaşlarynyň berekedinden we sejdeýi mübarekleriniň berekedinden we hemçünan sahabeýi kiramlaryň gaýraty imany we jüraty imanysynyň berekedinden Allah Tagalanyň rahmeti joşa gelip, Perwerdigarymyzyň perişdeleri Hazreti Jibraili Eminiň tahti emaratynda takryban 5000 perişde Allah Taalanyň fathu nusratu kamýaplygyny alyp musulmanlarga ýary bermeklik üçin geldiler. We musulmanlar bawujudi tädady kemligi bilen bawujudi ki aslaha we tejhizaty jengisi ýok bolmaklygy bilen hem bularynyň özi kafyrlaryň üstüne galyp gelip, kafyrlarga, duşmany Islam we duşmany Kur'anga şikesti fahiş olarga nesip boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Kafyrlar şikest diýenden soň, musulmanlar kafyrlary katl etmäne we olaryny esir etmäne, daňmana şuru etdiler. Hazreti Abdullah ibn Abbas radıyallahu taala anhu aýtýarlar ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Bazy neferleriň özi Beni Haşymdan, Beni Haşym kowumdan, ýagny biziň handanlarymyzdan, inagalarymyzdan bazy neferleriň özi ryza we ragbat we hoşlugy bilen bul urşa şerik bolan däl, belki olarynyň özi mahz jebr u ikrah bilen Abu Jähiliň tuntlygy we sahtlygy bilen olar mejbur galyp bul urşa goşuldylar. Şol jähetden şol neferler eger sizleriň waryňyza barabar gelse, olary katl etmäň, olary destgir ediňler. Ki olaryň özi mejbur galyp gelen diýip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem birnäçe neferleri muşahhas etdiler. Hezreti Abbas razyýallahu taala anhu Bularyny we hemçinan bazy neferleri ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Medine-i Münewwerede ýary beripdiler, kömek beripdiler, hemkarlyk edipdiler. Hemçinan ki Abul Bahtari ibn Hişam bol taahhutnamany fash etmeklik barasynda Ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlar üç ýyllap Şabi Abi Talypda bend etdiler, Kureýş kowumynyň özi. Şol taahhutnamany fash etmeklik barada bular hemkarlyk edipdi, kömek edipdiler. We şu rakam neferlerden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bazy neferleri katl etmeýişlige ferman sadyr etdi ki, bulary katl etmäň we bulary zinde destgir ediň diýip. Şol jähetden sahabeý kiram Ridwanullahi aleýhim ejmain Jannisarany Islam bular köşş etýärdiler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň katl etme diýen neferlerini şol meýdany karzarda katl etmejek bolup. Şol meýdanda Mujezzer ibni Ziýad Ansary razyýallahu taala anhu köp bir bahadyr sahaba te bol fidakarlyk bilen mukabele edip ýörte we bularyň gylyjynyň naýzasynyň waryna Abul Bahtary diýen kafirleriň bir serdary Bul gylyjynyň naýzasynyň waryna geldi. Soň Hazreti Mujezzer ibn Ziýad Ansary razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bizleri seni katl etmeklikden men etdi. Sen özüňi bir tarapa algynyň, bizler seni katl etmeli däl. Bizler seni destgir etmeli. Seni bendi etmeli. Soň Pygamberimiz seniň bilen näme muamele etse eder, diýip Abul Bahtaryga şö diýdi. Soň Abul Bahtarynyň ýanynda bir hemdiwaly bardy. Bul hemdiwarynyň adyna Junada ibni Mulaýha diýerdi. Bul çukur dostudy. Hemişe bile bolýardylar. Abul Bahtary aýtdy ki, Meniň şul gapdalymdaky dostumy hem sizler eger katl etmeseňiz, onda men şul dostum bilen ikimiz özlerimizi bir gapdala aljak we bizleri esir etseňiz ediň, meniň dostumy hem meniň bile bilämde goýuň muny katl etmäň diýdi. Amma meýdany karyzar te Sahabeýi kiramlar serimu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň itaatyndan tejawuz eden ýokdular. Şol jähetden Mujezzer ibn Ziýad Ansary razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Bul iş hergiz bolmaýar. Bizlere Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem seni katl etmeklikden men eden, amma bul dostuňy katl etmeklikden men eden ýok. Bul meniň girime gelse, men muny katl etmän goýmaýaryn diýdi. Şö diýenden soň Abul Bahtarynyň özi aýtdy ki, Eger bu rakam bolsa, men hem zinde sizlerge el bermeýärin. Men eger esir bolup, erteki gün Mekgä barsam, maňa Mekgäniň aýallary ar bererler, neň bererler, Sen ne bela bigaýratlyk etdiň, öz dostuňy katl etdirip. we sen öz janyňy salamatda sakladyň diýip maňa ar bererler, neň bererler, şol jähetden men bul işi etmeýärin diýip, onuň özi öz dostundan difa etmeklik üçin bul hüjüm etdi. Bil-ahyra Hazreti Mujazzer razyýallahu taala anhu Abul Bahtaryny şo ýerde katl etdi we munuň dostuny hem katl etdi. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gelip, bular uzur piş etdi, aýtdy ki, Ýa Resulallah, wellezî ba'aseke bil hakki lekad jahattu an esta'sira fe atike bihi fe aba illa an yukatileni fe kataltuhu. Ýa Resulallah, men gaty köşüş etdim siziň aýdan şol neferiňizi Abul Bahtaryny katl etmejek bolup. Ony esir etjek bolup köşüş etdim, amma ol öz dostunyň üstünde meniň bilen mukabele edip, özüni esir edere goýmady, soň men naçar ony katl etdim diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Mujazzer razyýallahu ta'ala anhunyň munuň magzyratyny kabul etdiler. O rakam bolsa Haýyr bolsun! Ki sen o rakam bolsa, maňa biitaatlyk etmäpsiň, napermanlyk etmäpsiň, diýip, Pygamber sallallahu aleýhi wesellem munuň uzruny kabul etdi. Garaň indi şu ýerde bir nukta, bul taryhy wakyadan hasyl bolýar. Haýsy bir adamyň kafir dosty we onuň fasyk-u fajir dosty, ýaramaz dosty bolsa, Şo rakam dost bilen irtika, e, taalluku, irtibatu, alaka barkarar edip ýören bolsa, onuň nakam bolmaklygyna, halak bolmaklygyna sebep bolýar eken. Şul meýdany Karyzarda, gerçi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ony katl etmeklikden gaýtarypdy, amma onuň özi şol fasyku, fajyru, kafyr, Dostunyň alaka-u irtibatyny goýman, özüniň hem katl bolmaklygyna we halak bolmaklygyna sebep boldy. We bunuň özi katl boldy. Bolmasa Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ony katl etmeklikden men edipdi. Şol jihetden malum bolýar ki, Hudaý nakasta haýsy bir adamyň eger bir fasyk, fajyr, Zalym, kafir, ýaramaz dosty bolsa, onuň bilen dostlugy kat etmeli ekeni, taki mana şunuň şekilli halakatdan, şunuň şekilli musybatdan we şunuň şekilli katyldan amanda galyp nejat tapar ýanak. We hemçinan şol meýdany karizarda mutawajjy boluň. Umaýýa bin Halaf bol Mekge-i Mükerremede sahabalarga azar berýärdi, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge azar berýärdi. Hususan Hazreti Bilal razyýallahu taala anhuga gaty azar berýärdi, gijeler wardar berip, Nobat-ba-nobat gulamlaryna urdurýardy we gündizine yssy çägäniň üstünde ýatyryp, el-aýaklaryny geräp, daňyp goýýardy. We Hazreti Bilal razyýallahu taala anhu Ahad, Ahad diýip, bularynyň özi aglap, Allahtagalany ýatlap durýardy yssy çägelerde. Ana şul zalymyň özi hem bul meýdany Karyzarda gaçyp bilmän muhasyrada galdy. We munuň ýanynda ogly hem bardy. Hezreti Abdurrahman ibni Awf razyýallahu taala anhu bilen zamanaýy jahiliýetde bularyň ortasynda ülfetlik bardy. Hezreti Abdurrahman ibni Awf razyýallahu taala anhu aýtýarlar, Men bir azrak zireleri, salalary maly ganymat alypdym diýýär. Bulary jemläp, göterip alyp gelýärdim. Gördüm ki, şul Umaýýa binni Halafyň özi öz oglunyň elinden tutup, masyrada galan nirä gaçjagyny bilmän, munuň özi gorkup titräp dur. Meni gören ugra maňa kygyrdy ki, sen hu zamanaýy jahylyýetde meniň bilen dostduň, ortamyzda ülpetlik bardy. Maňa şul musybatdan, müşgülatdan nejat berginiň, gel-de meni sen özüň daňyp, daňyp algynyň, esir etginiň, ýene meni kaýsy biri gelip katl edip gidamasyn diýip, maňa ýalbardy diýýär. Soň men zirelerimi taşladym dänigim, çapalap bardym-da, Ogly bilen özüniň elinden tutdum diýýär. Meniň göwnüme geldi diýer, gel şuny paýgamberlerimiziň ýanyna alyp barsam, musulman bolsa, iman getirse, hidaýat tapsa, hem bul kamýap bolar, hem men sowaba galaryn. Şödüp bul ikisini, mana şul ikisi meniň bendim diýip muny alyp barýotym diýer. Olar şunça gorkanty, şunça hirasatda galanty ki, fakat elinden tutsaň halasdy, bendi bolýar, daňmaklyk zeruraty ýokdy. Şu rakam halata gelenti. Amma alyp barýan tyllam Hazreti Bilal razyýallahu taala anhu öňümden çykdy diýýär. Pygamberlerimiz bulary bolsam katl etmeşlige ferman bermänti, men etmänti bularyň katlyndan. Hazreti Bilal razyýallahu taala öňümden çykdy görse, ogly bilen Umaýýa bin Halafy men alyp barýartym. Hazreti Bilal razyýallahu taala anhu belent awaz bilen gygyrdy. O ansarlar, eý Allah Taalanyň dininiň kömekçileri, ýetişiň tizräk mana Allah Taalanyň bir ketdeken duşmany bu ýerde bar eken diýip. Hazreti Bilal razyýallahu taala anhu şö diýip gygyrandan soň ansarlardan bir jemaat gödekler çapalaşyp geldiler diýen. Geldiler, Hazreti Bilal razyýallahu anh görkezdi, mana Umaýýa bin Halaf kafirleriň ketde serdary. Muny katl ediň. Soň bular çogdular diýip, bizem ortada galdyk diýen. Soň muny bir tarapa alyp gaçdym-da, ogluny taşladym diýer. Gel şu ogly bilen bolup galsynlar, muny tizräk men bularyň gerinden alyp çykaýyn diýip diýer. Bularyň özi köpçülikdi. Ogluny derrew şu ýerde katl etdiler dergim ýene biziň yzdan çapaladylar diýer. Näme üçin Umaýýa bin Halafyň elinden tutup men ony çapdyryp alyp barýartym diýer. Bularyň gerinden halas edeýin diýip. Hazreti Bilal radiyallahu ta'ala öňde Ansar sahabalar bir näçe jawanlar yzynda bular çapalaşyp meni ýetip geldiler diýär. Bilahira näme etjegimi bilmedim diýär. We bul Umayya bin Halafa aýtdym diýär ki sen şu ýerde ýatgynyň we men seniň üstüňden ýatyp men bularga ýalbaraýyn. Eger gepimi kabul etseler bolsa, han seni saklap biläýörünmi? Muny şo ýerde ýatyryp, men üstünden ýatdym diýer. We aýtdym ikisiler, Şul zamany jahiliýetde meniň bir rafygym bolýardy, dostum bolýardy. Men muny esir etdim. Meniň elime geldi. Men muny paýgamberlerimiziň ýanyna alyp barjak. Sizler şuňa degmäň diýip ýalbardym diýer. Amma Hazreti Bilal razyýallahu taala anhu ol sahabalara gaty joş berýärdi diýer ki, bul zalymyň eden işleri az däl. Mekgede Pygamberimize eden zulmy az däl. Mazlum sahabalara eden zulmy az däl. Goýmaň, eger şul zinde galasa men nejat tapmaryn diýip gygyrýardy diýip subhanallah diýip awazy bilen. Ýaňky ansar sahabalar geldi dänigim diýer. Bulbasanygym garny hem ketde te, kowarasy hem ketde te, özi serdar bolandan soň köp bir semiz adam te. We men bolsa arrykdy munuň hemme ýerini ýapyp bilmedim diýer. Daş töweregimden aýlandylar dänigem naýzalar bilen aşaklaryndan sokdular diýer. Biziň aýagam zahmy etdiler, munuň garynlaryny deşip taşladylar biziň aşakda diýer. Allahu Ekber diýiň awazy bilen. Ana bu zalymam bu ýerde bölüp katl etdiler diýer. Hazreti Abdurrahman ibn Awf razyýallahu taala anhu aýtýar. Soň meýdany Karzar halas bolandan soň aýagymyň zahmyny daňyp pygamberlerimiziň ýanyna geldim. Hezreti Bilal razyýallahu taala anhu aýtdym, Allah Taala seniň halyňa rahm etsin. Seniň ýüregiňiň ol dykçylygy, ol eden zulumlary seniň ýüregiňden çykman eken. Sen meniň ol alan maly ganymatlarymy, zirew aslahalarymam meniň elimden gitdirdiň. Wa, meniň aýagymam zahmy etdirdiň, meniň esirimem katl etdirdiň diýip şö diýdim diýer. Amma bazam gaty gep aýtmadylar, Allah Taala saňa rahm etsin. Sen şö etmeseň bolýar diýip Hazreti Bilalga şö diýdim diýip subhanallah diýip awazy. Garaň sahabalaryň muhabbetini öz ortalarynda. Sahabalaryň yhlasyny birek-biregine öz ortalarynda. Aýagam zahmy boldy. Alan maly ganymatlaram elinden gitdi. Ol kadymy dostluk we rafakatlyk bardy. Ony hem icraat edip bilmedi. Şonda hem Hazreti Bilal razyýallahu anh gaty gep aýdan ýok, Allah saňa rahm etsin. Sen meni şunça tekliplere goýduň. Bolmasa, men bu muşkilatlara galmaýartym diýdiler. Ana bu tarykada Umaýýa bin Halafyň özi hem munuň eden zulmy gözüni tutdy. Şol Mekgedäki eden jebru zulumy Allah tebarek we taala zalymyň ahyry ýok diýendir ahyrem şul dünýäde görkezmeli zalymyga. Jezaýy amalyny şul dünýäde ýetirýär Allah Taala zalymyň. Şo ýerde Abu Jähil, Umaýýa binni Halaf, Ubaý ibni Halaf, Utba binni Rabi'a, Şeýbe binni Rabi'a, Welid ibni Utba, köp ketde-ketde zalymlar iki Medine-i Munawwarada edip bilen zulmuny edipdiler, 70 nefer kafyrlaryň serdary, Allah Taala gijä goýman bulary tiz pursatda Meýdany Bedrde jezaýy amalyna ýetişdirip, haru zelil edip olaryny jähenneme ýetişdirdi. Allahu Ekber diýiň bu bilen. Şol jähetden aziz kowumlar, küfr, şirk, zulum, munuň özi şu rakam bir ketdeken günaý ki Allah tebarek we taala muny muaf etmeýär. Jezaýy amalyna şul dünýäde ýetişdirmeli. Bil ahire Pygamber sallallahu aleýhi we sellem meýdany Karizar takryban halas bolandan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabalara aýtdylar ki Abu Jahldan kim habar alyp geljek? Abu Jahl näme bolup galdyka? Muny soradylar. Soň Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu taala anhu bir kady kawarasy hem maýda özleri hem bir niçke bir ajizjik şahsyýetdi. Köp bir ajiz, kady-kawarasy hem maýda. Hezreti Abdullah ibn Mesud razyýallahu taala anhu bir gün kaýsy bir daragta çykmaly boldy. Pygamberlerimiz emr etdi ki, sen şul daragta çykgynyň şahasyny kesmeli boldy. Bular çykjak pilläsinde aýaklary göründi, injikleri şunça niçketi ki injikleri nep niçketi muny sahabalar görüp gülüşdiler. Nepbela niçke bul injigiň özi diýip. Soň pygamberlerimiz aýtdylar ki, sizler bul niçke injige gülüşmäň, kyýamat gününde bul injigiň her haýsynyň agramy Uhud dagyça bolmaly diýdi, Subhanallah diýiň owazy bilen. Äli mizan terezä girip ölçenen pilläsinde bul niçkeje injikleriň her haýsynyň agramy Uhud dagyça bolmaly. Näme üçin ki bul şahsyýatyň injigi nikçe bolany bilen munuň ybadaty, riýazaty, takwalygy, Jihad fi sebilillasy, hyzmaty, yhlasy islama şunça zyýat ki, kyýamat gününde her bir aýagymyň Uhud dagyça agyr bolmaly diýdi Subhanallah diýip awal. Kyýamat gününde namaý amallar mektuplar ölçenmeli. We hemçünan her bir ynsanyň özi hem terezä taşlanyp ölçenmeli. Ol ynsanyň özi kança ki amal salyhasy köp bolsa şonça agyr gelmeli. Kança ki onuň amal salyhasy kem bolsa şonça onuň özi kas ýanjak agram bolmaly däl onda kyýamat gününde. Şol jähtden paýgamberlerimiz aýtdylar, kyýamat gününde bir ölçenen pillasynda her bir injige Uhud dagyça agyr geler diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ana şu rakam bir zaiful hilkat, bir ajiz, bir kemzor şahsyýetdi. Amma şunça jür'eti bardy ki, Abu Jähelden kim habar alyp geljek şul meýdana jeňe baryp diýse, böküp durýar, Ýa Resulallah, men habar alyp geljek diýýär, Subhanallah diýip owazy bilen. Hezreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anhuň özleri aýtýarlar. Pygamberimiz şö diýenden soň, men bir köneje gylyjym bardy, elimde zeňläp ýatan gylyjym diýýär. Muny aldym dänigim, bardym meýdany Karyzarga. Şul ýatan Mürdeleriň içinden, kafyrlaryň mürdeleriniň jesetleriniň içinden agtaryp gördüm diýýär. Ahyr bir ýerden tapyp aldym diýýär. Görsem munuň özi jany çykman ekeni. Ahyry ramakda jan berer halatda çowalanyp ýatyr eken diýýär Abu Jähiliň özi. Muny tapyp aldym. We baryp gözi ýumulan o tarap bu taraba tawlanyp ahyr halatda ýatyr eken diýýär. Soň munuň synasynyň üstüne çykdym diýer. Synasynyň üstüne çykyp oturyp, çykdym diýer. Meniň çykanymy bilip azrak gözüni açyp ýüzüme garady diýer. Soň men aýtdym diýer, Ahzakallahu ya aduwallah. Allah Taala seni halak etdi eý Hudanyň duşmany diýdim diýer. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Eý Hudanyň duşmany, Allah Taala seni halak etdi diýdim diýer. Soň munuň özi gözüni açyp, maňa aýtdy diýer, Sen kim bolýarsyň? Soň men özüm maryfy etdim diýer. Soň aýtdy diýer, sen çopanyň ogly diýip diýer maňa. Çopanyň ogly köp belent ýere-hä çykyp otyrsyň diýdi diýer. Köp belent ýere çykdyň sen diýdi diýer. Şonda hem tekepburlygyndan gaýdan ýok. Sen köp belent ýere çykyp otyrsyň meniň synama, meniň kökregime gelip çykdyň. Soň men aýtdym diýer, Elhamdulillahillezî mekkeneni min zalika. Tamam taryf ol Allaha hasy ki Allah Taala maňa şu rakam zalymyň, şu rakam bir. Ketdeken serdar magrur-u mutekebbirin sinesiniň üstüne çykyp durmaklygy Allah Taala maňa nesip etdi diýdim diýýär. Subhanallah diýiň baba. Belent awazda aýdyň Subhanallah. Soň aýtdy diýýär, Näme gep boldy? Menden sorady diýýär, näme gep boldy? Fathu nusrat kamýaplyk kime nesip boldy? Men aýtdym diýýär, kamýaplyk Allah we onuň Resulyna nesip boldy diýdim diýýär. Subhanallah diýiň baba bilen. Soň sorady diýýär, seniň näme beladaň bar? Näme üçin gelip meniň kökregimiň üstüne çykyp otyrsyň? Men aýtdym diýýär, seniň kelläňi kesip, seni paýgamberlerimiziň ýanyna kelläňi alyp barmana geldim diýdi diýýär. Allahu ekber diýiň owazy bilen. Soň Abu Jahylyň özi aýtdy diýýär. Eliňdäki gylyjyň özi ötmezek eken, zeňläp ýatyr eken, maňa gaty azar berersiň. Meniň bir wesýetimi tutgunyň şul gapdalymda ötgür hanjarym bar, şony çykar-da şonuň bilen meniň kellämi kes. Meni ahyr wagtda bir gynama diýip diýer. Garaň zalyma şol halatda hem muňa iman nesip bolmady. Bolmasa şöpüllän hem eger kelime okyn bolasa Allah tebarek we taala şaýat ki imanyny kabul etsedi. Soň munuň özi Biri-hä aýtdy ki, meniň öz gapdalymdaky hanjarym bilen kellämi kes diýdi. We ikilenjisi bul aýtdy ki, Muhammede baryp aýtgynyň diýdi. Meniň ýüregimde seniň bilen buguzu, adawatu, duşmandarlygu, nefretiň özi şu pillän öňküden hem göre zyýadarak bolup otyr seni bet görýän men diýip aýtgynyň diýipdi. Nauzubillahi min zalik. Allah nejat bersin. Zitlikden Allah nejat bersin. Buguzu, inatdan Allah Taala nejat bersin. Şu rakam insany perrä mindirýär. Ana ahyr halatynda hem iman nesip bolany ýok. Şo diýip aýtdyrýar. O soň üçlenji aýtdyrýar ki, meniň kellämi kökregimiň barabaryndan kesginiň alyp baran pilleň Muhammet we sahabalaryň ýanynda bir syýasatlyrak görüneýin diýdi diýýär. Garaň, ahyry halatynda hem gururyndan düşen ýok. Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu taala anhu aýtýar ki, men munuň kellesini kesdim dänegim, göterjek boldum amma maňa götertmedi diýýär. Şunça ketde eken kellesi, o şunça agyr eken ki, maňa bu kelläniň özi götertmedi diýýär. O soň men muny ýükler bilen saryp alyp, daňyp aldym dänegim, süýräp alyp bardym diýýär. Allahu Ekber diýiň bu awazy bilen. Süýräp alyp bardym diýýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna eltdim dänigim, Ýa Resulallah, haza ra'su aduwillahi Abi Jahl. Ýa Resulallah, mana Allahnyň duşmany, siziň duşmanyňyz Abu Jahlyň kellesini getirdim diýdim diýýär. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Allahu Ekber diýiň bu awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem jaýlaryny böküp durdular diýýär, kellä garadylar diýýär. Soň aýtdylar, Allahillezî lâ ilâhe illâ hu. Aýa kasam içýärmiň ki, bir Allahdan başga Allah ýok. Wakyýa şu Abu Jahlyň kellesimi diýip maňa kasam içirdi diýýär. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diýenden soň men aýtdym diýär, Naam, wallahillezî lâ ilahe gaýruhu. Beli kasam Allah'a ki ol Allah ki ondan başga mabudy barhak ýok. Ýa Resulallah, Abu Jahlyň kellesi mana şul, men özüm derrew elim bilen kesip süýräp geldim diýdim diýýär. Subhanallah diýen wagwazy. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar diýär, Elhamdülillahi'llezî a'azzal islama we ahlehu. Tamamy taryflar hasdyr Allah Taalaga ki, Islamga we ahli islamga izzet berdi. Duşmany islamny Allah Taalanyň özi halak etmeklik bilen diýdi diýär. Subhanallah diýen wagwazy. Abu Jahlyň halak bolmaklyk, katyl bolmaklyk islam we ahli islamga izzet diýip aýtdy diýär. Soň pygamberlerimize munuň aýdan geplerini aýdyp berdim diýýär, şul zitligini, ynadyny, ahyr wagtda aýdan gepini, bugzu, adawatu, nefretini. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Likulli ummatin fir'aunun we fir'aunu ummati Abu Jahl. Her bir ummatyň bir firawny bolmaly we meniň ummatymyň firawny Abu Jahl diýdi diýýär. We yzyndanam aýtdy diýýär, Musanyň Firawundan görä meniň ummatymyň Firawny gurur-u tekebburlykda, zulm-u sitemde, bugz-u adawatda beterräkdi diýdi diýýär. Nauzubillahi min zalik. Näme üçin ki, Musanyň Firawny wagty ki derýaýy Nile gark bolan pillasynda, Amantu billezî amanet bihi benu Israil diýip munuň özi gygyrdy şol gark bolan pilläsinde men iman getirdim ol Allaha ki beni Israil we Musa iman getirdi diýip onuň özi dadu ferýat edip gygyrdy iman getirdim diýip. Lekin Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam derýanyň aşagyndan laý alyp agzyna tykdy we onuň imany o pilläsinde gargara gelen pilläsinde kabul bolmady. Ol biiman dünýadan gitdi. Lekin şo pilläsinde kygyrdy men iman getirdim diýip. Lekin halaty gargarada iman mu'tabar däl soň. We bul betbagtyň özi Musanyň Firawundan görä hem bul betterti diýer ki, meniň ummatymyň Firawuny bul halaty gargarada, ahyry ramakda hem munuň özi imany getirmän, belki şol bugzu adawatly geplerini munuň özi şol nefretini izhar edip munuň özi dünýadan gitdi diýer. Bilahyra Hazreti Abdullah ibn Mesud radiyallahu taala anhuga Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem şol Abu Jahlyň kyýmatbaha hanjary ki bardy, muny betawry inam bularga berdiler subhanallah diýiň bawazy bilen. Hulasa Abu Jahl we başga hem 70 nefer serdary müşrikin, serdary kuffar bul gazwada Katl boldy, halas boldular we 70 neferi hem esir boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi soň meýdany Karyzarda şol müşriklerden, kafyrlardan takryban on nefer serdarlarynyň laşlaryny jemawarlyk etmeklige we muny şo ýerde Bedriň bir guýusy bardy ki ol guýynyň özi suw bermän Gurruk bolup galanty şol guýa taşlamaklyga hökm etdiler we bul jesetleri alyp geldiler şol guýa taşlamana. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şol guýa bulary başaşak edip taşlatdylar we yzyndan birnäçe alfazlary şolara hitap edip aýtdy. Inşaallahul aziz aýanda mejlislerde tefsilini huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah Taala bul taryhy wakyalardan Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek syratlaryndan we kafyrlaryň bul halak bolmaklygyndan ibret-u pend-u nesihat almaklyga hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ejmain bi rahmetike ya.